Dünyadaki durnukçuluk, ähli yurtlaryň durmuşyny düýpgeter ütkeden koronavirus pandemiýasy tebigi hadisalar we soňky onlarça ýylyň dowamyndaky iň agyr ykdysady çökgünlük döwründe Türkmen hökümetiniň problemleri barada doly dymmagy we ýurt içinde agyrlaşýan ýagdaýy boyun almadlygy Türkmen jemgyýetinde narazylygy tutaşdyrdy. Ýurdyň içinde we daşynda siýasy aktivlik, opozisiýon garaýşlar köpeldi we protest çykyşlar döredi. Esasan ýurdyň daşynda opozisiýon partiýalar döreýär. Bizim şuňky söhbetdeşimiz Türkmenistanyň demokratik saýlawatly Ähli Halk Demokratik Hereketiniň lideri Murat Gurwanow. Murat Gurwanow, salam, Azatlyga hoş geldiňiz. Salam aleykum. Sağ olun, meni Azatlyga çağırýanyňyza. Başta özüňizi tanıtsaňyz, kimsiz we näme üçin edil häzirki pursatda siýasy opozisiýon herekete girişmegi makul tapdyňyz? Meniň adym Murat, familiýam Gurwanow, kakymyň ady Gylyç. Men özüm 1960-njy ýylda Beherdende dogdum. Bütün ömrümi Aşgabatda geçirdim. Aşgabatda ýanky okulmam oturdum, institutdan oturdum. Hökümet işlerini işledim ýanky. Ondan soň öz hususy idaramy açdym guruluş boýunça. 2005-nji ýylda bolsa Aşgabaty ýanky Türkmenistany goýmaly maşgalam bilen daşyna çykdym. İçinde ýem hiç bir perspektiwa ýanky, hiç bir biznes ornan amal ýokdy. Onun için Ýewropa geldim, Fransaga geldim. Fransada ýoş ýanky aşakdan başlap ýokara çelli ösmeli oldum. Beýerde institut oturdum, ýanky fransuz diliniň institutu oturdum. Ýanky ýoş-ýoşdan öz karhanamy açdym. Ýoş-ýoşdan işläp Fransa sistematyna özümi integrasiýa etdim. Murat, Türkmenistanyň demokratik saýlawatly hereketiňiz haçan döredi we oňa kimler girýär? Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketi şul 1-nji maý güni döredildi. Oňa başta döretmeýän başlanjy bolup Murat Hydyrow we men girdim. Ondan soň biz başga da çeýenlerini çağırdyk. Ýanky ştabyň içine goşduk. Bizim bir toparymyz bar. 5-6 oğlan. O ösen ýygyderli terbiyetini alan ýanky arasda oğlanlar. Hemmeti öz ur boýunça talan. Şonuň üçin şol topar bolup halk demokratiýa hereketini döretdik. Bar türkmenleri, bar demokratiýa güýçlerini ýygnap şol Türkmenistanyň özbaşçylygy geçirmek üçin. Siýasy partiýaňyzyň platformasynda Türkmen opozisiýasynyň ähli siýasy güýçleri jebetleşdirmek maksady görkezilýär. Şu wagt Türkmen jemgyýetinde opozisiýon pikirleriň we hereketleriň öňgörüli edilmedik aktivligi emele geldi. Gapma-garşylyklar hem döredi. Şu ýagdaýda siz opozisiýany birleşdirmegi nädip gazanmakçy bolýarsyňyz? Gözüňizde tutýan planyňyz barmy? Opozisiýany birleşdirmek meselesini biz başa çağıraçýar. Şuň kunne opozisiýany birleşdirmek bolmaly. Onun sebäpleri bar. Näme? Ýanky politiski aktivность bolany, politiski döredijiliň atbaranda bir etika bolmaly. Ýanky azajyk politik kultura bolmaly. Şol biz ýaňy Türkmenistanyň öz başlyk ýaňy başlanyna politiski güýçleri ýaňy tutup başlanyna entek ol alamatlar ýüze çykmady. Şonuň üçin şuň kunna birden birleşädik. Ýene de şoň içinde birine ýanky birine arşy bolup biz ýene pikir. Meniň pikirimçe beýle şta bizim ýoldaşlarymyz ştabyň pikir boýunça entek ol birleşmek ýer. Ýöne onu diýmek ol öňe gitmäni päsir bermek, birikdirmek. Sebäbi bizim maksadymyz hemmemiň birdir. Gide baka ýoş-ýoş biz şu devleti öňe gidip ýanky beýlik partiýalara azajyk ýanky mysal hökmüni boljak bolup öňe gidip onu beýlik de partiýalar ýanky ýerinde çekilip öz arasyndaky hemme gurulmalar ýadyny çykaryp esas maksada hemmesi birini goşup öňe çekilip onu bir etika bilen kultura bolup ýanky birleşdirilmegi mümkin. Oňa çelli
entek şu mesele kıyınrak oluyor şunun için. Eyyem bizim gepleşiklerimiz var. Yoldaş Hanam filan, Düğücü bilen eyyem bir topar meseleler boyunca olumlarda. Şunun için bizim bir teklifimiz, bizim bir prinsipimiz devletin hiç vakt bizim partnerlerimiz değil, bizim doğanlarımız değil, bizim yoldaşlarımız değil, biz kritika etmez. Onun kritikasına da cevap vermez, biz dinler. Eğer de kritika yerine bağ olsa onu düzeltip yeni ömür ederiz. Bizim esas maksadımız şu Türkmenistan'daki rejimi çalışıp özgürlükleri geçirmek. Murat, sizin pikiriňizçe opozisiýanyň birek bilen dil tapyşmagy, bile işleşmegi nähili mümkinçiliklere yol açyp bilerdi we munyň öňündäki esasy päsgilçiligi siz näme görýärsiňiz? Menim pikirimçe Türkmenistan'ın rejimi bizim opozisiýamyzy kontrol edýär. O ýerde ýürüýte adamlar, ýürüýte buramalar, ýürüýte yankı şertler dördülüye şu opozisiya öz arasında kıyılışıp yankı bir netice gelmedi yani. Misal için içinde Türkmenistan'ın içine de olur yankı nasyonal vaposu, tire sonra olan kaldırıya yürüyte halk birleşmedi yani. O bir rejimin Berdimuhamedov rejiminin halka karşı, opozisiya karşı alıp barayan görüşü o analitik adamlara o görünüyor. Şunun için onun esas maksadı şu opozisiyanın arasında yankı söğüş, uruş yankı ının çılık değil zatları dörtmek. Onun için biz şu zatlara koşulmayacak olup bizim stratejiyamız, taktikamız ve maksadımız direkt rejimin karşısında görüşmek, başka zatlara vakit yitirmeler, gücüm yitirmeler krediyer. Yeni bir sowal partiýaňyzyň Türkmenistanyň demokratik saýlawy diýen ady Gazagstanyň demokratik saýlawy atly hasaba almadyk opozisiýon partiýasynyň adyny ýada salýar. Oňa milliarder Muhtar Ablyazov baş tutanlyk edýär. Bu tötenlikmi ýa-da haýsy da bolsa bir ildeşik barmy? Demokratiýany dünýäde Yoldaş Ablyazov şu DVK'nın yoldaşy ýa başga adam döretmedi. Ol aňyrdan gelýär. Türkmen halkında demokrasiya eyyem ahirki zamandan beri yani tohumun içinde, tirerin içinde hiç vaktan bir yol başı diktatör olmadı. O yerde tohumun içinde, tirerin içinde her yani maşgala topluluklar vardı, olur matfatlaşıyordu. Sonunda bir yaşlı şololun reşenlerini yani halka getiriyordu. Eyyem şu yerde demokrasiya vardı. Onu yankı Yoldaş Ablyazov devekiraki ya başka biri oylap tapanı. Demokratiýany yankı onu o keskitlep yankı söz söýülen perimetrini keskitlep o düşündürip bilen Grek bir filosofi şu sözü demokratiya sözüni halkın arasına girdi. Ondan onun üstüne belli adamların köp işledi. Şunun için bizim hareketimiz yankı DVK olsun ya beyleki parti olsun olary seyretmeyen döwletlik sebebi esas maksat beýle esasy söz demokratiýa. Onu demokratiýa Türkmenistanyň olsun, Gazagstanyň olsun tapagy ýok. Inni DVK boýunça diýsen, o men köp adamlaryny tanıyan, men Gazagstanda işledim. Köpüni tanıyan, onun öz planı var. Evde esas seyretsek, Gazagstanyň, Türkmenistanyň ortaýadan ýagdaýlar bir partokratiýa, bir sistemadan çykan rejimler. Olaryň strategiýasy, politikasy bizimki meňzeş bolup biler. Ýöne olaryň ýa-ni halkyň içindäki, döwletiň içindäki ýa-ni meseleler dürli. Onu mysal üçin Türkmenistana seyretsek, bizdäki problemalar bilen Gazagstanyň problemalary dürlüdür. Bizde internet yok. Adamın hukuklary, konstitusiýon hukuklary düýünden bozulur. Görgürler ýa-ni öz hukuklaryny aýtmana gorkýarlar. Şoň bardygyny bilen oklar. Siz Gazagstanyň halkyna seredin. O ýerde olar hukuklaryny ulanıp ýörler. Köpden bäri olaryň hukuklaryny
kimsediler yönü bizim kıyalı Türkmenistan'ın kıyalı dünyada hemme sistemalardan yani kapitalizm, sosyalizm, yani komünizm şunun sisteminin arasında en bir ösen, en bir iyidigderli yani adam hukuklarını koruyan sistema demokrasiya. Şunu esaslanıp biz devletlerini kurduk. Sebebi bizim maksadımız Kazakistan'ın kıyarlar bunu Avrupa seyredip Avrupa boyunca ösmeli. Onun adı yönü DVK, DVT, Mingleş oldu. Biz ona ünsüqatı beremde Mingleş olmadı. Bizim DVK ya beylik demokratik kurumalar bilen gepleşiklerine gidip dur. Fransa'nın demokratik kurumalar bilen gepleşik dur. Olur bizi oluyorlar. Biz Orta Asya'da demokrasiya ösün Avrupa'ya bir devlet olmalı. Maksat şeydi. Murat, siz Türkmenistan'daki siyasi ýagdaýyň, siyasi sistemanyň ne derejede repressivdigini aýtdyňyz, awtoritardygyny aýtdyňyz. Indi şu ýagdaýda ýurdun siyasi sistematyny ne derejede ütketmek mümkin? Siz muny nähili görýäňiz, nähili işleri göz öňünde tutýaňyz? Türkmenistan'ın bar özgürlüklerini Türkmen halkı bilen etmeli. Türkmen halkı biz hiç adam etmiyor. Şeyle bir düşünce var Türkmen halkında. Kıynatak da. Olur bir daşından gelecek adamı karşıyalar. Baydak bilen çıkıp hemmetini köçeye çıkarıp öz canını kat edip yani Türkmen halkını korar yani. Ol bir yanlış düşünce. Esas düşünce her kim, her yerde, nerede olaydı, öz konstitusiyon hukuklarını eline almalı. Onu almak için birinci bilen özü hareket etmeli. Misal için, biz şunun netip olsa, video gepleşimizde, video çıkışlarımızda teyade tekleyip, teyade aksa hüdürlüye Türkmen halkına. Her 6. gün saat 19'dan başlap 20 keçeli adamları haýyş edýär. Köçe çıkın, daşa çıkın, manifestasiýa etmeýän, ýani miýsingem etmeýän ýöne Aşgabatyň ýa beýleki şäher, kiçik şäherleriň, vilayet şäherleriň köçelerine çıkın, esas köçelerine ýöne gelin. Başga öz ýoldaşlaryňyzy, öz dostlaryňyzy, öz watandaşlaryňyzy seredin. Salam berin. Yani Doğuca geyinimde gowy niyet bilen çıkıp özüňiz görkezin beýle adamlara sizin barlygyňyzy. Onu hökümet yani MNB diýdi beýleki polisiýa diýdi. Olar görür adamlaryň köpdigini, öýden çykandygyny, indi yani öýüne yapynyp oturmaýanyny görürde olar ýygyna çekip başlar. Her 6. gün siz çıkıp dursaňyz, sizin gorku duyguňyz aýrylar. Ýoş-ýoşdan. Ol size Yemen'i kömek eder. Türkmenistan'na siz yek eder. Başka da vatandaşlar var. O problemi köp. Bir problemi var yani ki iýmit boýunça, koronavirus boýunça. Ýöne ikinci bir ul problemi var. Onan unutmalylar. Adam hukuklary var boýunça. Şol adam hukuklary problematynda da siz özüňiz azajyk hereket etmeli. Onun için size maslahat berýär. Sizin gorku duyguňyzy aýyrmak üçin Bağdat konstitusiýasyň esasyna kanunlar bozman, köçe çıkın. Köçe çıkmany gorksaňyz, şu öňüňizdäki podýezdiň öňüne çykyp şöyle durun. 1 saat, yarım saat, 2 saat gepleşip durun. Özüňiz görkezin. Ondan açyp, ýani o duygudan, gorku duygudan geçen soň öňüňizdäki köçe çıkın. Ondan soň o karşıdaki başka bir köçe çıkın. Ýoş-ýoş şäherin ortasyna barın. Görkezin özüňizi. O ýerde siz konstitusiýany bozaňyz. Sizin konstitusiýa boýunça dem almana hakyňyz bar. Ýöremäne hakyňyz bar. Isleýän wagtyňyzda daşa çykmana hakyňyz bar. Isleýän wagtyňyzda öz hukuklaryňyzy almana hakyňyz bar. Şonuň üçin biz şu ikinji aksamyzy maslahat berýär. Şonu her 6. gün geçirimde ýoş-ýoşdan özgörlükleri öz içinizde başlaň. Biz sizi hemme tarapdan gollar, bizim aktivistlarymyz bar içinde
olar size kömek eder, düşündürüş geçer, düşündürür. Eğer bir yerini polisiya, yani MNB saklasa, üçünde soran näme esasına sakladınız şonu? Bu görgülü adam dışarı çıkıp hava demalmana çıktı, sizin hakkınız yok deyip eyyem sorak başlan. Onu MNB de çekilir, öýüňe de gelmez, gorkarlar gelmeyene. Häzir sizden haýyş edýärler, hökümet çıkmaň oturun diýip. Ol amaty näme? Bir çıksa, olar allyk bolansoň üstüne böküp, ýani on işini görýärler. Haçan siz çıksaňyz, 10 000 adam çıksa, 5 000 adam çıksa, rejim bunun gorkup başlarda çekilir. İnni tezat diýme. Şuraya ýuwaş gidip, ahir atlaryna aýt başlaryna gorkman soran net başlaryna ol şeýle başlanmaly. Biz öz konstitusiýonal hukuklarymyzy almaly. Biziň elimizden 28 ýyldan bäri onu aldylar. Ýuwaş biz almaly. Demek, sizin pikiriňizçe adamlar gorkudan saplanmaly ilkinji nowatda. Gorkudan saplanmagyň ýolunam siz şeýle görnüşde teklip edýäňiz, şeýlemi? Biz onu isleýär etdik, ýani bu isleýär etdik, şonu birinji problemany tapdyk, güýçli problema Türkmenistanda gorku duýgusy problemi. Ol gorku duýgusy näçe adam köp bolsa, şonça güýçlenýär. O gorku duýguny aýyrmaly. Biz öz watanymyzda ýaşaýar, öz ýerimizde. Şu ýerde biziň bar ata-babalarymyz öldü, şu durmuşa bizi getirdi. Inni bir han prezident ve onun ýanyna iki sany adam üçin öz hukuklaryny bildirmeliler. Men sizden kanuny bozup köçe çıkıp gyýyryň dat diýemem. Dewlete sizden haýyş edýär. Hiç zatdan ortman kanun esasyna, ýani köçe çıkın, gezin, ýani sizin hakyňyz bar. Gowanyň öz watanyňyza, öz watandaşlygyňyza, özüňize Türkmenistanyň içinde ýadaşyna misin gurnamak entek ýerim diýip pikirlen. Ya adamlar entek ýani öz hukuklaryny diýmäge de wagtlar. Murat Gurbanow söhbetde şolanyňyz üçin köp sag bolun. Siz de sag bolun.